Owazym açylaýyn wagty ýadyňda bolsa Dizet bir aýdym gelýä diýipdi. Duet gelýä diýipdi owa ýadyma düşýä. Ýene hiç kimiň bilmeýän ikinji maglumatyny aýdaýynmy? Espiter, men, Musa Halbaýew bilen duet gelýär. Herekete dowam täzelik gaty kän. Bu şuny ýörite owazym üçin aýdýan. Duet diýdi welin trio bolupdyr-a hobi. Howwalaý. Ýo, ýöne bu zatlaňam gözbaşy Serdar abydan gaýdýan bolmaly. Serdar aga näme diýýär? Sen wapşe eliň boşmy seň? O näme diýdiňle? Ha? Ýo eliň boşmy aýt? Boş. Eliň boş bolsa şu gün gidýäs studiýada aýdym işleýäň. Näme aýdym? Musa poddeşka edýäs Musa bilen duet edýäň gowy aýdym ýazýaň. Meň bilen duetmi? Hawa hawa. Ikimiz duetmi? Hawa ikiňiz duet edýäň gowy bet aýdym ýazýaň. Sazynam Meýlisjan sen işleýäň. Dowigem golasyny goýýa. Bu zatlary açyklamak üçin biz ýörite Bakamedia şowa bardyk. Işimiz ýok baryberýäs. Aýna hawa oglanlar aýdymy gül ýaly edip çykardylar sag bolsunlar 5 aý diýmän çykdy zakazymyz gowy ýerine ýetirildi tüweleme narmany. Hawa, mähriban dostlar, bizde Bakamedia Show döredileli bäri ilkinji sapar özümiz özümize zakaz geçip aýdym ýazyp gördük. Ine, Serdar agaň islegi boýunça aýdym ilki duetdi, soň isleglere görä konsert, ony trio öwürdi, soň kwartete öwürmäkä aýdymy çykaryp ýetişdik. Ýene ýene bir jaý garaşan bolsalar kwartedam bolýady. Hawa Musa janyň ilkinji awtorski aýdymy olam repde özüni sud eden ussat reperler DZ hemde Espiter bularada köp köp sagbolsun aýdýan elbetde oglanlaňam tamasyny ödändir diýip çyn ýüregimden umyt edýän we şu Bokomedia şou toparymyzyň agzybir kollektiwine oglanlaryň hemmesine köp köp sagbolsun aýdýan janyňyz sag bolsun ýenede nesip bolsa täzelikler Bokomedia şowda bar. Sroçny çykarýas öňümizdäki alty aýyň içinde. Mähriban tomaşaçylar sizem şu aýdym barada öz pikirleňizi kommentariýada belläp geçseňiz bizem hoşal bolarys. Ýa, Musany nädäýipdirler-aý? Ýa iki sany ýuwdarkaň öňüne taşlapdyrlar-a ony. Şo kiçi halyna çekinmedimikän-aý? Çekinmedim, ýöne tolgundym, begenjimiň çägi ýok. Belaň köri kakasyndan, Meýlis Halbaýewden şeýle gerek? Bu gezek kakasyndan däl, Serdar agadan çykdy. Musajan, şu bolşuňa bol, nesip bolsa saňa ýene bir aýdym zakaz etjek. Bäş aý dälmi? Ýok, bu gezek bäş aý däl. Bolýar bir aý. Aý, Bakomediýa şou diýseň, DZ, Meýlis Halbaýew, Dowik ol bul görünýär-dä. Ýöne bular komanda. Aý, Serdar aga diýýär, ýene bir zat, Ata Rejep, ol bul gidip ýatyr, soňy ýok. Hä, uly gruppa, hä? Uly gruppa-da bular, laý, guýy ýaly. Onda bir-iki adamyň işi däl. Hawa. E, wapşe eliňiz boşmaý şu wagt? Hawa, näme boldy? E, studiýa geçiň, zakaz bar täze. Ýörüň. Herekete dowam. Aýdymlar-a çykyp dur yzygiderli. Bizem bärde aşakda goýýas. Wideolar sizden. Täzeligem elbetde owazym nokat komda. Owazym nokat kom. Iň täze täzelikleri ýetirer. Aýny soňky döwür tik tok dörmegem bara maňa bir hili kesel bolup gitdi. Onnoň şeýdip tik tok dörüp otyrkam öňümden Söýli Rejepowaň akkaunty çykdy. Gördüm, seredişdirdim. Şeýle gowy aýdymlar. Öňem aýdýardy, öňem diňleýärdik welin, aralykda çaga terbiýesi zat diýip bir birazjyk sungatdan daşlaşdy-da, pauza berdi. Indi görsem akkauntynda täze klip düşüripdir. Güýzde tanşyp, gyşda gördüm mähriban. Güýzde tanşyp, gyşda gördüm mähriban. Öýmeli men, öýmeliň sen, öýmeli. Öýmeliň men, öýmeliň sen diýip täze klip çykarypdyr. Söýliň akkaundyna geçiň, wideolaryny görüň, pikirleriňizi ýazyň. Söýli ussat aýdymçylaryň biridir. Şoň üçin goldaw bereliň. Owazyndan daşlaşma. Iň täze täzelikleri ýetirer. Abadan Halmedowa täze klip çykardy. Klibi öz YouTube kanalynda goýdy. Aýdymy BK Media Show işledi. Indi esasy ýeri aýdymyň ady. Şeýdibem bolýar diýýär. Dismika? Abadan dismi munyň? Hawa bu komediýa şou işledi dis däl hiç hili. Aslynda biziň şu wagt günümizde aktualny tema. Aýal gyzlaň içinde owadan däli ýok. Ýöne özüne seretmeýäni, özüni söýmeliligini entek kän bilmedik aýal gyzlar bar. Ana şol manyda. We nähili diýeýin, erkek adamlara, aýal gyzlara hiç wagt siz owadan, sen owadan däl ýa-da sen özüňe seredeňok diýmeli däldigini kak by düşündirýän aýdym, klip. Galanam klipde görüň, hemme zady aýdyp bermäýin. Şeýdibem bolýa. Manikýurym daş hem-de ýeňiljek makiýaž. Parfýum Versace uzyn kirpik gara gaş gaty baş. Özä aýdymda salon zat özä bir hilçek mergen etdi klip. Hawa, top masterler bilen işledik. Şo Türkmenistanyň iň tanymal masterler bilen. Iň ady belli salonlarda düşürdik. Viva L'Amour, Jem Mawlanow salonynda, Janinna. Garaz. Şeýdibem bolýa. Aslynda sýomkasy has uzak giden nägilek diýeýin zähmetli klip boldy. Şonuň üçin her bir gatnaşana köp köp sag bolsun aýdýan, minnetdarlyk bildirýän. Umuman klip özüňizem görersiňiz kän adamyň zähmeti siňdi hakykatdanam. Hemmesine minnetdarlyk bildirýän. Aýdym ähli platformalarda goýulan, ýutubda-da klibi bar, görüň, baha beriň, kommentariý ýazyň hökman. Aýdymy aşakda çagyryp goýýas, klibinem ýutuba geçiňde ýutubdan görüň. Owazyndan daşlaşmaň. Iň täze täzelikleri ýetirer. Perhat Ataýew Men çenden aşyk diýip täze aýdym çykardy. Ol aýdyma-da klip çykardy. Men çenden aşyk, bilemok garaşyp, Bize ýollar açyp gideli bu ýerlerden gaçyp. Men çenden aşyk, bilemok garaşyp, Bize ýollar açyp gideli bu ýerlerden gaçyp. Klip öz youtube kanalynda Perhadyň. Aýdymyň sözlerini diňlediňizmi? Şol aýdym we siziň wideoňyz ikisi sazlaşmalyda. Özüňiz düşündiňiz şu wagt. Owazymdan daşlaşmaň şeýleräk. Iň täze täzelikleri ýetirer.